Esenlikler yurttaşlar, geçýärsi. Bugün ýene men sizler şeýle bilgi paýlaşmakçyda. Ýene biziň owamy bilýäňizi öýleten etrap. Şu taýda Bedeň owa diýip indi oturumly bir yer bar da. Ýani owa. Şu taýda men daşgarak garyndaşlarymdan bizlerden ulurak bir ýaşly adam näme boldy, ýani dindar boldy. Ýani biziň ýurdun içinde bir din moda bolgurandy, köp kişi şoňa ýykylyp şu taýda bir rahatlyk gözleýärler, dinde bir çözüm gözleýärler. Şolum şeý edip onsoň dine ýykyldy. Bir fanat boldy. Fanat bolanda nähil bolýar? Şu bar pikiri zikir etmek da. Beş wagtyna eli kündükli uzakluğun öýnüňe mişin etmen, diňe şol ayet okap, bilim Kur'an okap, bilim okan okmuşan, namazyny okap, zikir edip eli tesbihli. Indi bir fanat diýmem näme üçin boldy? Indi öz gelinem, öz aýalynam namaz okamaga iterjek boldy da, ýani bir daha eşit gördü, zon köpneç gaýaş gördüler, uş gördüler, ahirem bir gün gelinem okumakçy däl da, şoň namazy. Näme diýär? Geline el galdyrýar da, elinde ýa bir kişiň gapyratynda ýa onam haly süýregi düşen soň şu wagtky polis diýilen atlandyrylan gorama berýärler, arz edýärler bolýan, içeri galyp suwt edýärler da näme, baskı berýärler da, zona uğratýarlar. Ondan şu taýdan şöyle habar geldi. Ölüpdir diýip ýani. Uzak wagtdan geçmedi, ölüpdir diýip geldi da. Aňada da men size boyun bolmar, men diňe Allaha boyun bolarym diýip ýanky fanatizm bilen näme edipdir da, hereket edipdir. Indi men näme üçin gürrüň berýän şuny? Biziň ýurtda şöyle bir näme bar da, pat kontrolny din bar. Kime kontrol? Kimin kontrolyň astynda bu? Ýani şu wagt özüni häkimet diýip saklaýan terror toparyň bir kömekçisi, halky sähneleşdirmek, mallaşdyrmak, manpurtlaşdyrmak bir alyp barýan siýasatyny kömekçi edip saklaýarlar da din şu wagt. Şu taýda ýanky adam näme edipdir? İş salşmandyr da, häkimetler bilen diýip aýdyn. Şolara boyun bolmandyr. Ýani şu wagt pullu atlaň içindäki mollalar bardyr, ýa pulsuz atlaň içindäki halkyň atlaň içindäki mollalar, ýani din adamlar diýip özüni hasaplaýarlar. Hemmesi diýen ýaly %99 mähkemeniň gol astynda. Ýani şolaryň aýdany nemesi, şolaryň nemesi direktiwasy bilen ýörýärler da. Habar getirip dular halkyň gyzgynyny näme gürrüň edýärler, halka näme gürrüň bermeli, şol mähkeme işleýärler garaz. Mähkemede bilişiňiz ýaly Rus bedbäsiniň nemesi bir şahamçasy da. Türkmenistan bir sömürge borçedim. Russiýanyň ýani sömürgesi bolan soň. Indi ştada bu zatlar näme üçin gürrüň berýän men ýaňa aýtyp geçdim. Ýurdun içinde din kontrolüne ulanýar. Näme üçin ene başga ýurtlardan din adamlaryny getirýärler. Aşure diýdi, ýene diýdi, ütgeşik nemeler biziň ýurdun içinde bolmadyk zatlary içerik neme diýerler da, impoze edýärler halkyň arasyna. Soň bärde başga täzirlen üstü bilen, ýani alyp satarlaryň üstü bilen arap eşiklerini siňdirýändirler. Buna men kaçmyda ýaly bir çetinde gulenistler, ýani FETÖ'çü diýilýänleriň bir şahamçalary bar da. Deme söwda etmänede bir girdejili söwdalaram ýene şolara goýarlar. Bularam ýani gapdandan haja gidip gelýärler. Soň dinde gerek bolsa ara beşin gelýärler. Gündüz svetkeşki
Cuma günler ara beşiğinde. Yani şöyle ne bedip tuğlar da evet peydanını ulanıyorlar dini. Ondan bizimkiler halkın içinde de şöyle yani din açıklayan adamlar var da pat kontrolünü din diye hasta belgeler okuyan, tarih kitapları okuyan, internetin içinde malumatlar var, bilgiler var. Din şu neçelle, şu adam, şunun yani Edil Türkmenistan var da. Aytsam, hakimiyet başındakileri saklamak için yani kömekçi hükmünde, alet hükmünde olan yani kural hükmünde. Şunun için yine bizim yurttakiler özün Müslüman hayat veren adamlar özünün Müslüman değildiğinden bilen oklar da. Şunun için yurttaşından hakiki İslam dinini impoze etmeye çalışıyorlar şu an. Ondan tayda şu Arap bürönçeklerde atları yöne yer değil yani yani bir işin başı da görkedilen. Ondan her türlü tesvidat getirmeleri, teknolojisini getirmesi, birbirine namazlık soğuk etmeleri, yani indi türmelerin içine dolanıp gelsek ne için dönene ispravitinin koloni geçiyor da Rus sisteminde olin seyrediyen olin dine din olan öğrenmene yani Kur'an kitabını tapılıp dursa tayda okumana yani mesciden marşa tayda okuyacak diysen mümkünçülük yani azıcık neme veriyorlar, erkinlik veriyorlar da sen o tayda bol geldin mi onun yani gurrun diyecekler olacak da yani mühemmellerin nemelerinin olin sebebi ne için diyen Türkmenistan'ın köp adamların içinden yani yaşayıcıların içinden her kimin karındaşam içerik gidip gelen yani ben kem sonun yani içeriğini görüp gelen türmede oturup gelen karındaşlarımda her kimde var da sonun yani eştiler değiller sonun yani ya vadın molla ol gelen var içinde beş vaktini okap son nem içindir de ispravitinin koloni bolsol dine din kitaplar var nem için fizikadan yok geometriden kitap yok biyologiden nem için hukuk kitapları yok. Ondan şu ispravitinin koloniya var ne düzeliş koloniyası deyip bir nemi var da mani var. Demek o tayık yanlış adamlar var ya ertiliyor. Yanlış adamlar kim için yanlış adam? Rus imperiyası için yanlış adam yani sonra layalını olmadık adamları layal etmek için şunun için ispravitinin koloniyası divayetli adamı. Ama şu taraftan seyretmeli. Yani sen onun için de dönemi yankı ayçlayali adam cahilam olsa aydınım olsa ama malumat peşinde yani gözlerinde oluyor da. Ondan cahil adam olsa tayin malumat ansat böyle yutmak önüne şey deyip öğren yine. Şey diyendirler Allah diye söyleyen kullarını diye kıyınçılık dört diyendir yani finak görüyor ondan. O dünyada hürperiler var, şeraplar var, sona görünmeyen iyiçkiler var. Şunun yani nemelerle çekidelerle halkın kellerine nemet bulaştırıp diyorlar da şükür edin, tavır edin ya da başka bir aytkan mayına Allah beyiktir o yerdeki Allah'ın yerdeki temsilcisem yani paşadır diye. Allah'ın temsilcisine yani edenne yok demel del söz qaytarmal del deyip. Şunun yalmani nemen oturt diyorlar da ya da imollar durşuyla pat kontrolünü neme sözler yazılıyor, suratlar görülüyor. Şunun yani ediliyor da yani ben diyecek olanım bizdeki din Türkmenistan'daki din hakimiyetlere işliyor. Sen gidip okar bilersin ertin namaz, cuma namaz. Okarsın yerine sana verilen, beynine oturulan karşılık vermeli değil deyip. Yani şu durum yani horçuluk çeken horçuluğunu bir sebebini gözlemeli değil, şükür etmeli. Neyemem için Allah taraftan gelmişsin, seni söyleyemişsin Allah. Cennette gov yaşatacakmışsın.
Olar üçün köpelip bermeli çağa oğulguy doğup bermeli yine devam eder ýaly yine senin ýaly jahiller devam eder ýaly. Şonuň ýaly ýagdaýy bar biziň ýurdun içiniň. Ondan yan kaçını ýaly elitarny gatlak diýär saparaklym. Şo elitarny gatlagym buny neme diýerler? Dowam etdirýärler. Ol diýerler ýanky ýagdaý. Olar aýdylýar etik görkezin, ene şuna etik görkezin beli, haja gitmeli. İslesen, islemediler bolsaň hac bolup geldin halkyň içinde awraýly bolýarmyşyň, aýdylan edilýärmyşyň diýip ýene hac bolup gelip o halkyň oglama ýagyrynda yarasy tane oňy sine ýene bolaram gelip çökýärler hacılarym. O şoň ýaly bar da. Son yan kaçını ýaly türmelerdäkiler ýene dolan kelýär taştaýyk. Ýene de şo türmeniň içinde şo dini näme üçin berýärler? Ol indi dünýäniň köp ýerinde şonu praktika edilýärler şol. Diller finet görýär, okak görýär, dinler görýär. Ondan maslahat edip görýär, bir pikir alýar, oğlanlar gaýtlar bilen öz aramızda olsun şöyle netice eləyəfdə näme üçin hukuk kitapları ýok, geometriýa, ýa kaçma, algebra, fizika, ýa bir hünär öwrenmek, sowashyk boljak, elektrik boljak bar. Ýok, diňe şo din bar. Şoň üçin şükür et, sabr et, kynçylyk näme üçin berilýär sana? Sen Allah seni söýýär. Söýýän gullaryna kynçylyk berýär, anda gowy ýaşarsyň. Ondan şu nemen oturtýarlar bol halkyň içinde ondan bir adalatsyzlyk görse-de halk çaresiz bolýar, näme etjegini bilen nokta. Rızkym beren diýär Allah'dır diýär. Men başga ýerden sen hökma, sen elinden nimel başga ýerden ýerin. Ya da sen men Allah'a tawşyrdym diýär. Ene şol aýtdyrýan sözler eýen beýne oturtulýar da. Şoň üçin halk şoň dinläp otyr bolsaň ondan meýan näildir bolen ýöne kelle giren soň bir kenne giren soň başga näme oturýarlar, düşünjäni oturtýar şo sözler. Bir aýdylýan sözler başga düşünjäni oturtýar beýnide. Ondan ýan kaçymda pat kontrolny din. Şu wagt häkimet başyndaky terror toparyň hyzmatynda biziň ýurtdaky din. Ene bir Telegramda da hatta ýazyşýar ýene diýär solen, ondan ýa-da gurrunda şolýar solen dindar diýip beren adamlar özleriniň musulman ýa-ni islam dinine däldigini bilen oktaýar. İslam dininde näme etmeli? Hani Muhammed 9 ýaşynda, 6 ýaşynda ölenler 9 ýaşynda ilişki aýyrýar Aýşe bilen ýa-da öwey demesiniň öwey oğlunyň gelini aýryşdyrýardy, onu alyp görme. Ya 12 sana nikahdan geçen aýaly bolan, jemi 54 diýip ýazga geçýär. Şonuň ýaly zatlary biziň ýurtdakylar aýtýan ol ýok olanky nädäwir olar Wahhabi diýär. Aslında o şo Wahhabi hakyky islam. Seniň anan beren ýurtdaky anan beren din diýip anan beren teňriçilikden, paganizmden gelýär. Yani türkler hakyky islama uymadyk yani. Nemede nokta Türkler diýip türkmenlerim şo türkden gelýän asly türk bularym. Ýöne türkmenler türküň tapanyla noklarda köplenç. Din diýip anan börenler islam dini däldigini ýa-da garaşyk dinlerden ýa-da teňriçilikden, paganizmden gelýän din bilen noklar. Kitap ýok, bir okaýan diýip bilgi ýok, internet ýapyk. Ol Aşgabatyň içinde TikTok bolan ýa Instagram bolan internet bolan nokta. Ne YouTube girip bolýar, ne böleklere. Hemme bilgi Google'am ýene şonuň ýaly ýapyk pornografiýa görjek diýsen açykdy, näme üçindir da ýöne bölek bilgiler ýapyk. Ýa-da ýene imo diýär, line diýär, oň üçin ýöritlep için pornografiýadan doldurýarlar. Ýaşlaryň beýnisini bolmaly da az uluraklarym şükür etmeli, sabr etmeli. Horluk Allah'dan gelýär eken beýle nemeler amma bulan aýtdylar mollalaryň arada takdywalarly bir ýigidimiz seredilmän ýogalyp geldi öýüne bolyn.
Mollalan berýän düşünjesi de en etasında näme diýär? Allah'dan utuldunuz nämedin? Kaýly bolun şükür edin. Allah'dan utuldunuz. En etanany şoýup şonuň ýaly sözler bilen çäresiz näme etjäni bilmän en etany ses çykmaz ýaly edýärler da. Şol köpçülige ýa mediada da ýaýramaz ýaly edýärler. Şonuň ýaly biriň din adamlar diýip näme görenler pat kontrolny ýani terör toparyň golasyndakylar. Olara hyzmat etmedikleri ýa içeri gatarlar ýa da halkyň içine çykmaz ýaly edýärler. Şöyle diyorlar da senin bu arada aýtjak düşünjeleriniz yurttaşlar bagda komentarlarda ýazın. O biz tankyda açykdyr. Ýa oňsam aşak biziň çykyşlarymyň aşagyna gelip mahkemeleriň işgärdi ýaýdaldan ýumşaklyk bilen Rus köpekleri olaňam ýazýan komentarlaryny okaýar. Da ýöne gülükke çaýatsa şonuň ýaly bir many çykaryp bolmajak bir ağzyna salyp berilen sözleri aýdýarlar, bir gülükke çaýatsa seňem mahkeme bolaşyň diýip bara. Olardan ulakanlarda garaşmalam däl da 3 ýyl okap 4-nji ýylam ýene de Russiýada döwlet ara diýip aýdýarlar da gatnaşyklaryň näme çäginde diýär. Şolaryň buyrugyny almany öwrenýär, şolara hyzmat etmäni öwrenip gelýärler soňky bir ýyldan olara bir akylly mahameşnik gerek geldi, akylly mahameşnik. Yani ahlakly mahameşnik diýip aýdyn. Olara gerek gelmez. Nirde süplükleri özleri ulanyp böler da pikir etmän başarmaly däl olar işleýän adamlar. Diňe güýje hyzmat etmäni yani şolaryň üstünden de diňe gülükke çaýat başga bulara tartışma ýa pikir alışmana hiç ýyly mümkinçilik ýok da, beýin ýok da, basan ok beýin. Ola yurttaşlar sağ oturun, sağ olun. Ýene de görüşler durar.